Şu videonu görüp bir söz aklıma geldi aslında go gayneneler hakkında. Ağdaşıtına 2 minut qalanlar gelini gelip gaynenesine soruyor. Ya men kömek edip bilecek zaten var mı diye gaynenesi cevap veriyor. Ha oğluydım adam oku diye. Kümen bu sözün mizahı. Şöyle bir vardır gelinler, taze gelinler ve hazırki jenerasyon, hazırki Z kuşağı dediğimiz gelincikler köp saate düşünmen ki 18 yaşını dolduruyor, orta mektep tamamlıyor ve reska kakbutta dünyada erkek utoran yalak birine baryalar. Köpsünden eşitken cereniye bunları zapt edip bolanok, sebep deysen söygüller bolya, başlarına bir iş gelmen ki ene ataların bulan durmuşa çıkmağını isleyer diye kümem bolya, bolup biler, ona da bir sözüm yok. Yöne diyecek zaten kümeçüklüm. Gaynene şöyle bir vacip meselede o dünyanı üstümüze yıkar kümem. Yurdumuzda yumurta toğulacak gayneneler var. Biliyormuş onu ve what imanla bu bizim yurdumuzda intiham devam ediyor. Ne için yine başka yurtlarda gaynenelerle yaşanan köpütüye içeceğim için ne görüyor? Ya bizim boklu bloggerlanmaz. Kino yağla gidip kakbutta başka bir işleri yok ya videolar çekerler kino yağla gidip. İşin var, işin var, yemen var deyip biliyorum. Samsık hareketler ediyen. Onlar ne mekümem? Onlar 3. dünya yurdunun adamlarının ediyen hareketidir. Ne için biz 3. dünya yurdu olup galyası? Ona maydıp vereyim size sebep değilse minen yanına olduruz ya. Biliyorum sen. Böyle ki şuma bir gaynene gelip de benim gaynenem oldu. Ölünne neçe 3 yıl oldu mesela. Ömrümde 2 sefer gördüm. Bir sefer öyme geldim. Mihman oldu. Ondan sonra bir sefer geldi. Atella geldi. Nem çünkü ben sebep olam dattı. Hudojnikti biliyor musun? Biz sizi nem için rahatsız edelim kızım. Siz öyle durmuşsunuz, öyle düzgününüz var öyün içinde. Biz onu bozmak istemiyoruz. Bilinçli gaynene şudur. Mesela Ecem edem şuna aytan. Ecem'in bir oğulcuğu var. Şumatmen okutup öğren oğlancıyım. Onam geldim olmalı. Ecem ne diye ay tek olsun tudastan. Ben aytan oğlun sağlasa neger. Afrika'dan neger getirer. Şonu sen öyüne gelinlik kabul edersin diye. Yekece saparım karşın çıtsan Ece diyen. Biz seninle geçeriz. Sebep değilsen sen bizi nerede söyleyen olsan alan gelinliğim şu derece söymene doğrunsun. Doğrudan kımam. Ve ben bunu yalak videoları görüyene davleniyem. Şundan şuna çık ya Rusya. Nemçün nerede görülüp eşlik haysi yurdun deyip destur, haysi kültürün tekelerden bu marda olyan slucum bu. Ya ahallam ya levaptı da şovuzdan bilemem. Yani gelin kellesini böyle şuma bir gaynene gelip bana şuna netin bıram men çarpar elimin tırsevlen bıram yer çarpar o gaynene. On yani özünüzü ezdirmen gelinler. Gayok. Men ondan şaratlar görüp davleniyem böyle. Ondan sonra seni Türkmenistan'da it başına yaptım. Kanyaşta men it başına yapma. Sebep değilse men özümü ezdirmeyen hiç açın haysi yurt olsa bolsun. Bir gelin altlık intiham yardımdan çıkan o. Nahnak aydan tiramizden doktor gelince Rusya'da o kaptır aşağıdan kurtu tüpüsün içinde kurttan aşağından şöyle bir güzellik soktular tüpüsün bir giden vardı üstüne gelin çarşak oldu ondan yanılma anırdan ben var ılgak gelişim var ne emek yanısı bu tağıma tüpüsün içinde İyul ayında bir depte sor sıçarsın depte sorunuzu on yalak hareketler yanlış yeri gelenine o esrap sizden hakkını talep etmeni bilýäňiz gelinler nämçin ilki baraňyzda şo tepkiňizi goýaňyz. Nämçin şo hereketiňizde ilki başda baraňyzda edeňiz ok. Birazajyk agyrlygyňyzy goýun. Oğlan Ecem oğlu bolsa da siktir ataway diýinde çykyn. Aýryşmak aýyp zatda. İlki siz oň bilen ömür geçirýäňiz. Goý üne men şumatynda garryň nämetler, pensiýasyny nämetler diýip ýadylar Men şumat o pullo zatda gözüm ýok. Menim gazanýan, menim gazandyrýan sema bide. Men şoň bilen minenýän bir gelýär. Bilýärmi ýollaşym, men ýollaşym gaýdyra 23 ýaşynda oğlu var, olam şumat medisina tarapyndan okaplar, beyin cerrahı bolýar çağa. Nämçin gelip şol bizde galanok Antalya gelende siziň diýe kaka diýe durmuşuňyz var diýe Jeren abla bilen men şonu diýe. Bolasyn menen ok men atsellan ýer aýyrda aýtýar. Gelýär naharyny iýe ýakçak wagty gidýär atsella galýar. Diýjek ady medeniýet budur. Medeniýetiň bolmaýan ýerinde 3. dünya ýurdu bolmana mahkumduruz. Düşündirip bilýärmi size davaýyn pakayudum gıppıdıl boldy. Davlen ýaman düşme şu videonu görüp. Ve şuna seynedik görkümecüğüm. Men ýalyk düşünjedäki adamlara men ýurdumda kän yer oýanoklar gynansak da. Men islermi 8 ýyldan bäri ýurdum garamak bilýärmi? Nähinde agyr bir duýgulugyny siz pikir edip bilmersiňiz diňe ýaşaýan biler. Dünýäň ähli ýurduna gitdim, geçen aý Londona gitdim, Paris, Ýewropaň hemme ýurduna gitdim. Ýöne wat imanna öz ýurduma gitmek üçin
üç tapar düşünýän, üç tapar pikir edýän, näçün sebäpliyse meniken kabul edesler gelenok. Ve şuna üns berip görüň, men ýalyk düşünjedäki adamlaryň hemmesi daşary ýurtdadyr, ya Amerikadadyr, ya Ýewropadadyr. Ve şuna gynansak da agym tutýar ha, käbir bolýan zatlara aslında Türkmenistana gerekli adamlaryň hemmesi daşary ýurtda. Bilýärmi şonu? O gaty gynaşly ýagdaý. Mene yaşan yerim, doğan yerim, ulanan ovam bilýärmi? Hemmedat gödüňme gelýär. Diýjeler käbir düşmeýär ýa. Ýöne diýjek tadım näme diň? Käbir zatlar kabul edenok içki dünýä. Anan ýa şoňa. Men ýurdumy erwetlämek, ýurdum üçin janym urwan. Iň asuda ýurt. Men o taýynyň hökümetinden hiç ýerde de gowy. Mesela bizim ýurdumyzda narkotik ýok. Iň gowy zat şodur. Bilýärmi? Tütün ýok. Sigaret zapret mesela. Diýjek tadım ähli zat kap poложено. Ýöne näçün sloya bereňde käbir zatlara. Näçün men ýalyk pikirdäki adamlar daşary ýurtda ýaşamana mejbur galýar. Bilýärmi şonu? Şol gaty ganyma dokunýar. Anan aýym. Oňa da çölüm tapyp biljegim barada absolutny pikirim ýok.